Esselamu aleyküm, mehriban adamlar, evlileşir. Şunla Behiş Production'la hormatly Gahraman arkadaşımızın, Gahraman Serdab'ın sayesinde Asman Asudu yurdumuzda Behiş Production, Behiş Show adlı aydım sazlı Sekot Döşükli gepleşimizin yeni bir telefonla başlayar. Mehriban adamlar, bu gepleşimizin ayrıtıldığı görüşünüz yerine hormatly halifalar, halifa artistler, halifa aydınçlarların Sökütür urmağı müvesavirlik bizim mihmallarımızı aytsak o derece lakamı bilen ayrıtılığı Abbas gibi Orazgul Türkmenistan halk artisti yani Orazgul Abbas var. De yurdumuzda daşının içinde tanılayan hormatlı ağamız Aşır derdi. Fermanoğlu Aşır derdi. Değil mi? Aşır Urvanov Türkmenistan halk artisti. Yine çep kaptanımda mehriban adamlar Halife başımız hemmemiz tanıyanız Ustad Halife Aman Kadirov. De bizim yaş aydımçımız Halifelığa yeten Halife aydımçımızın oğlu Ruşen Halife'nin oğlu Rüstem Halife. Hormatlı mihmallar gepleşimizde sizi hoş gördük. O ne mi? Behiş Production'la Behiş Show. Asır dedi. O dedi. Yaşlıklarına geçip var ya. Yaşlığım evet. Gozolungum. Hepimizin ödülünü veriptirdi Allah Teala. Son ödülünü görmek nasip etsin. İgdelen düşen vakti, kevyerinin kuşlar sokap aşağına düşen vakti. O da bir başvas mis gelin. Gel şunun bir igdeyin. Kim nem dedi son nitin. Avrayı takılacak oğlum görün de adımadı almadı sonra dedi. O deneyle olmadı neyden çıkma. İşiklerini sıyırıp teperip sularına gelip kirlerini yuhup inne bir layışım utoray deydiyen zanlarım deyip ovan çetine çıktı. Könüdün alan acayip bir yeki düp igden başına varıp bunumdasından pırpırlap bunu kalksam mı kamya üstüne sıkıydım. Kalksam igden hamı kaçta ne deyin. Gelsin dipetine sıkıyayım ne deydi. Allah Teala'nın kudretinden pisicik şimal verip gelinedine görmeyene göğe gerekti. Ama igden aşağıdan bir yolculuğu vardı. Bundan aylar günler katlalı. Omdurmadı. Yönü ne sebepten sol gün bir sekten yaşlı koca bilen. Üstten zanyalık yaş olan kavatiyeli duruverdi. Baba ettim ben gördüm. Oğul babam gördü. Duruver baba can. Olar aralıktan görüyorlu gözler kalım deydi oğlan. Ola aralığına aralık ineyim kimin oğlamazsan süyüşür sonan eriktiydi. Yine ben gördüm de sen gördüm görmeyken gördüm deyip dava başladı. Bunun davasına şun bir asmana çıkıp İgdiye'nin gelinin bunu madatını alırlar. İgdeden böküp düşüp geldi. Baba can babam selam aleyküm dedi. Aman ben aman sağım için daşın goğumu deyip inne baba amtıma da görüyor. Bu goğuk kalmalı ne mi paylaşıp bilen uzak deyse. Baba etti gelin can bakışlar gördüydü. Şuna az şekten çıktık deydi. Bir de yeni payla öyle mi doktuydu. Gelinin burayla kulağına yakımını gör. Yine kaytarladı. Yine senin. Ondan ben size bir şert koyayım. Kim ben aydın bilen, tad bilen, goşku bilen, gülkü bilen ben de şuna olacak. Bari bir başım boştuydu öyle bağı pakir. Neden ne orka deyip hazacığın tutar eden başladı. Hani seni görürleyip oğlanım cevap verdi. Günörtanın ot ısıtını ovan çetine bir kalmagal oldu. Bu kalmagal şeyle kalmadı. Yar babankı ballayım can. Yok yar meninki baba can diyen aydımı. İdi değilimi evedi yadigar oydu. Dinlen. Din canın mehvanlar. Şu yaşlarda da babankı al davat etmek, görmek nasip etsin. Onda bağı başlıyor. İnimem cevap veriyor. Hazır da akşam oturur. Hazır da. Bir ay elmi. Hani kimi verir ki? Birinci ağım başlıyor.
oğluna möne yetirse. Tiltin nedir babacan senin yaşın? Kalmanır kirlidir akıl fuh. Yar beni kıbaba can kıyız benim. Şimdi baba deriz. Bahar gelse hava birden. Bahar gelse hava birden. Kıyız yaşına varanın ne mi dirler? Ay kavak bir. Ey oğlum sana yentecik. Ay bebek dirler. Ey yar baba kımandayım sen kıyız babam. Şimdi eşidirler var ya da babam. Yada. Ya gittin beni vav kaydan Gördüğüne babacan karamarsın çekenler. Ay babacan da şunur yaramarsın babamı. Yar benim babacan kıyın benim. Oynetse oğlayan sünnette yuvoş yanına varsam derdim cimalın babam görsün. Ey ak sapkalmım ak koşorna harpa vursam oğlum. Yar kimin kımandayım sen? Yar kimin kımandayım sen? Kıyız babam. Nereli? Ağdandan tüydüydü gitmedim ballıyım o. Yar babam kımandayım sen kıyız babam. Yar benim kımamı sen kıyız benimki. Yar babam kımandayım sen kıyız babam. O yaşlarda da en azı derdi. Aramızda. Başına dik olsun anlatacağım. Asıdadır. Sökütöşümüzü ilk bilen sizden aşağıydı. Derde halipamız ve uluvaşlar, kiçi işler ya şol nakli ütköçök olyamış onu. Az ütküda yer sebebi erkek kişiden hasasa kovda. Ya onun doğru Hem halipa dinler. yöne birdat ba paşe halipadan urusu dalar onu. Eğer urusot bolsa, Halipa ruhsat mı? urusottur değilse baş üstüne. Halipa ruhsat mı? Ruhsattır baş üstüne. Urusot mu halipa? Bolli. Ana urusu darlık. Hemmemizde yaşık doğru geç gitti. Hava. Kıynansak da. Kıynansak da. Yaşlığımızda şeyler var, öz aramızda oyunlar kuruluydu. Yaşlı doğrumuz. Hava. Şu yerde men bir sonundan bellayın. Ünü hazır sonra verecek. Gizlen peçek oyun oynanıyor. Hava. Gizlen yatsa. Bu karankıda bol ya. Oo. Giyce. Ayol edil. Ya bir de giyce oynayadık. Giyce oynayadık ama man. Giyce. Yiğitlik çağın giyce oynayan var mı? Ya günni ne oynayacak sen günni görünüyor. Hem yer görünüp dura. Ana şu gizlen peçek oynağınızda en köp gizlenen yeriniz neydi? En köp gizlenen yer yemez mi? Ay, neme bol hatta? Şimdi şu at kravat ya tapçan mı ya da her kimin öyüne biliyor mi? Tapçan, işine tapçan mı? Tapçanın aşağı ya sığır yatak bol ya.
Köplen şu yerlerde gizleniyorduk bir ara. Ya cayın arkaydının nemesen geçip var. Yani böyle olan böyle han deyip aydayalar da. Şöyle giyrende kendine köplen şunu ya salman içinde ol böyle ya. Akarın içinde, yağın içinde gizlen. Üç yerde yani. Sığır yatak, kravatın aşağı. Onun elime. O vezir sen nerede gizleniyordun? Esası çağı kan en bir oynalayan oyunun biri şu. Gillen peçek deyip. O gizlen peçek. Yöne mene şu küçük hemen katı betekenimde. Ondan sonra gözünü yumup şeydip oturuyan var. Kuğuk diyen sen gözünü eline ayıran okta. Kuğuk diyen sen onun gözünü eline ayırıp onun gözlep başlıyor. Sonra kuğuk deyip demeka edilse gözünü yapıp dur onun iyice ağzında duruyordım. Kuğuk değilliği şap merak ettim diye. Hiç kim kendin değil mi yani? Olmadı mı? Yok artık o ol. Üç köşk bol. Bir de sığır yatak diyen molluk. Kravatın aşağı diyen molluk. Salma diyen molluk. Arkasında duruyor yani kendiniz de. Arkasında duruyor. Şey deyip gönüm uyura ver yandır da idin hakim bilyenim de ol. Mehriban adamlar eziyleşir sözümüzün şu yerine, gurrumuzun şu yerine bizim hormatly mihmamız Rüstem Halli son yerine getirmene bir oğudun aydınlar dinleli. Ondan söhbetleşimiz devam ediyor. Vatan kulluğundan kaydıp gelimde aşık olup öz adamın kıydına köp yalvarıp düştüm onun ydına karı gözünü adı aynı gözünün ken yalvarıp düştüm şunun ydına karı gözünü adı aynı gözünün haydar beş haydar Düşmana bağımdı, mehriyle baktı. Güllerin oynadı, kaşını kattı. Nevinin yalvarı, canımı yaktı. Karı gözünü adı aynı bedenim. Nevinin yalvarı, canımı yaktı. Karı gözünü adı aynı bedenim. Ay bereketler. Ayrı sana diyemde yarım var deydin. Şeydi petibüdün yüdün ömürdün. Son aydın sözlerin kalbimde kaldı. Bir vefalı adı aynı bedenim. Son aydın sözlerin kalbimde kaldı. Süzü sözünü adı aynı bedenim. Neyse bir vefalı da atam rahat yerlerim benim adıma. Eğilmeyin aynamayı yanlış adına. Seni müdürlüydü birimin yarına. Türkmenliydi adı aynı bedenim. Seni müdürlüydü birimin yarına. Türkmenliydi adı aynı
Adı aynı bedenim. Ana? Gayet Cuma deyip bir o şahir, Dostumuz. o dramaturg dostumuz da Şahir. şoň bir eser var. Çala yadıma düşýärdi. Öz insine yadan öýden ýalňyşmadam şonda bir setirler var. Çaqaq oynardyk gizlen peçegi diye. Şo wagtda şol oyunu oynadyk bolun, şol oynan yerlerimizde barıp seni gözledim ýöne tapmadım men hiç yerden seni ýa-da. Şo gizlenen yerlerden seni gözledim diye ýöne hiç yerden hiç için tapmadım şondan soň diye. Fakir bolupdyr da. Gatydyk ogy. Inni şu yankı sen diýmän bilen wepa ýene bir zat diýe Kerim agaň bir sözi bar, Kerim Guran pedin. Şo men häzir dil takik bilemok setirlerini onu şunu alman berýärdi. Häzir sen kim ogurlajak diýseler diýe men seni ogurlardım geregim diýip bir sözi bardyr. Şoň sözi bardy bilýänmi? Häzir sen kim ogurlajak diýse men baryp seni ogurlap gaýdardym geregim diýip şollar öz halany giden şonu nime. Indi yankı gaýypşyman yank setirlerinin birili man çıkardım da edil şoňa kwapdaşa eken gizlen peçek oýnaýardyk diýip ha. Şol görýärm şu gizlen peçek oyunu istesek, istemesek şol ilkinci oynan oyunumuzun bir de ýöne şonu oynadı, gülkä de ýazyp bolýar, gaýga da, tragediýa da olup bolýan eken. Ol adamyň akwalynyň gelişine bagly eken. Riyattan çıkmaýar we Paul hiç wagt oynan oyunlaň onsoň üýşülip bara ine kimin obasyna bawartar obaň çetinne obaň ortasyna akyp bilýär ýap bolýar da şoň üýşüp ödüm şu ýagyň birili şeýle tersek diýip öwürleýän ýeri bar şu ýerde suwa düşülýärdi. Hakika. Şu hiç wagt ýadymdan çykmaýar. Onuň ýene bir zat bar. Meň öz başymdan geçiren o derejede bilýändir. Ýaşlyk birili hemmämiň şo bir neme de näme diýler. Şo wakalar hemmämiň başymdan geçiren şo bir wakalar. Şu güne şey diýip oturýan da aýaň onuň şey diýip oturýan da näme suwa düşýän da. No şu taýlan ýalaňa söýleýän şuňa şykky diýip bir neme bardyr. Toyunum diye şakky. Şunu çalyan da gow edip çalyan. Soňa mazyk güne durýan, soň ýerinden turýan, gasyn bolýan, şoňa begen ýatyp ödýänimden. Bir garran ýaly bolýatdy aýaň. Biri şu zatlar bar. Häzirim şunu ýatdýan köp ýygy gelýär şu zatlar bar. Şakkyň ýygy, ýabyň, gamyşyň ýygy, gurwagan ýapda bolýar. Hemmetiniň ýygy ne şu aýtdyň ha? Şoda atlar çalıp bir ýyl garrasyň gelýär, urulasyň gelýär. Indi näme duýgular hazırdadı? Indi ýaşaryp şoda uralasyň gelip duranlar. Ýene bir zat boldymy? Ine ýaşlyk wagtyny. Ýörüte her bir nimede ýa suwa düşýärni tokurtko diýip bir zat bardy. Tokurtko diýdik bir däre. Şoň içinden geçýärdik biz. Ol wara içine saklanmagan mümkin. Ýöne bir adam geçer ýa tokurtkolar bolýardy. Diňe kelläň görnýärdi. İçinden zowam geçip gidýärdi. Ana şonu ýaly nimeler bolýardy. Ay, ýaşlyk tabi. Ýatdan çykarmy? Arman ýöne ýatdan çykdy. Bir sene bardy ýaşlyk. Diňe ýatlaýmak galy. Ýatlaýmak galýada. Kalbyňdan hiç wagt çykmaýar. Hormatly mihmanlar, hormatly mehriban adamlar, sözümiz uğur bolmadyar şu ýerde Halipa Aman Kadirowdan bir owadan aýdymlarynyň ýerine ýetirmegini haýyş edeli. Onuň söhbetleşimiz dowam edýär. Bolýa, baş üstüne. Bolýa.
Muhammed sıfatlıyım kuduyum yol olsun. Saklasın aman Muhammed sıfatlıyım kuduyum yol olsun. Odaca, indi taňa bir soru. Biz hemmemiz bilýär, tugulamy näçe oynan spektaklaryňyz bar. Näçe kino sanardan köp bolar. Odaca adyny alyp halka tanalaymy? Her bir artista diýsem ýalňyş bar, her bir artista nesip edýän ogul. Dogry aýdýan. Ol şeýle halk içinde 7 ýaşdan 70 ýaşa çelsi tanaýarlar. Nire varsanız da? Sağ olun. Şol size kıyılık düşüren yok mu? Mesela köpçülükte var ya da ben sizden kendi kino surutu düşürdüm. Kendi spektakllarını surutu düşürdüm özüm. Sonra ben mesela yarım saatte başlaya surutu düşürmeye diyen olayın 1 saat halk köpçülüğü sizi saklaya. Ben karşı oturuyanla bir surutu düşecek olaya. Aslında sizlerim şolar yani. Tanışsak öyle hava. Aslında 2 başlayız, siyomka diyez. Umuman sunuldu işlerin köpçülüğün şunları surutu düşürmeye başlayız. Sonra vaktinde başlayın. Olum halk köpçülüğünün şeyle size söyleyenliği, hormatlayanlığı, bir gelip surutu düşecek olaya, biri gurlaşacak olaya, bir telefon alacak olaya. Telefon alacak olaya. Gurlaşacak da hava. Şol sizde kıyınçılık dörü değil mi adacı? Yok, kıyınçılığa dörüdün yok. Yani o zece adını halkın özü taktı bana. Bilemok ya, men şu oynan şekillemin yaran olmağı mümkün. Nehirliğini men yadıma şunuk. Yasın bir sene varan son yadınam gidiyor. Ona misal için asırda edebilen oynamızı bir sefer oğlum ettiler, bir sefer adam ettiler bunu. Adam tam çıktı. Hayır, bir oğlum yaradı dedi. Yok, oğlum olsa o. Elbette durmuş. Yaşta pau dedi. Durmuştu yakınla. Onun restoran burun geldi. Sen adamın nimet
Bana adın tuttuğunu o men oğlum oynadı dedim. Yo ne yarın oraya diye. Benim ne adıp böyle oluyor dedim. Yo yasa dedim ben dedim. Benim evden olacağını. Ya hay şu vat wepan başlatıyordun böyle wepan hay su go volya dip neme didirecek bolana. Eğer buranın go volya didirecek bolada şu vattı. Cereden mi pa? Bir yüzün yatırıp gidelim. Ayarlı onun bolu biliyor ayarlı onun ecen. Sakal taktı da sakal taktı murt taktı o ne yarım oldu. Ervedem değerli ya oğlum. Ervedem değerli. Ya sırakıyorsun sakallı yarını. Adamın da adamın. Hoca bilen oynayan uğurları o dece ayarlığının mal oynada o yadımızda da çağı vaktimiz her altın zugunu qaraşadık da hoca başya asırda başladı. O hocanın iki ol piyençen yeriniz var ama köyünün yurtu. Köyünün yurtu. O köyünün yurtu. Son kodunun içine daş talıp. Sonra ayarlığının mal oynuyor. Ayarlığının mal oynaptı. Sokutumun şu yerine Rüstem yeni oraydı mı ait bana haşida eli. Başına. Zeytinin şeyyalı tomati bidir. Zeytinin şeyyalı tomati bidir. Zeytin yıllık yaladındı koparım. Duydatı yetişin alayım ayranıp yeni. Yetişin alayım ayrılıp yeni. Elimi yarakama dandı koparım. Üstüp bravada ikimi bile. Şulavada sana ikimiz bile. Ey ovadın şimalın düştü ten bile. Haşın gider istiva yediğim bile. Yıllar ayna sallayın yedi bu karım. Haşın gider istiva yediğim bile. Yıllar ayna sallayın yedi bu karım. Aşık Şehit Mustafa gelir bana. Aşık Şehit Mustafa dostum gelir bana. Ey vardı yüreğinin sevmesin dağlar. Bu dünyadan geçerin ömrü bana. Yanlı koparım. Yanlışa geçerin ömrü yar bağlar. Yüreğine dolarım yanlı koparım. Bağdaki gülüm sollu koparım. O benim koparım. Ey benim koparım. Odacı. Bu zatları yatlamakla bir soval veresim geliyor.
Eger öz durmuşuňuz, şahsy durmuşuňuz, teatr, kino, muman öz durmuşuňuz, kino öwürlen bolsa, siz öz keşfiňizi kimen anardyňyz? Özüňiz oýnardyňyzmy ýa-da bir artistden anardyňyzmy? Soram düşünüklümi? Soram düşünükli. Öz durmuşuňuz. Meselem, sizin öz şahsy durmuşuňyz käbir zatlar bilmeýän ýerlerimizde bolmak mal. Gynançly bir büdürleyen yerler olmak mal, şatlanyan, öz şahsi durmuşunuz kino urmeli olunu, dramaturg sizin durmuşunuz yorum, yazıp ine şu kino değilenine, siz öz durmuşunuzu, öz keşfinizi kime inanırdınız? Ya da özünüz oynardınız mı yine? Öz keşfimi dine özüm oynardım. Yönü, menem şu durmuşta, hayısı ne keşf oynanam olsam, yalnızlık koyu veren yerlem var. Onu hazır duyan, şoları diledik geçerdim. İkinci gedek gol yada onu. İkinci yadıdan da yadılmadık da. Benim bir alım ya yine bir yazıcı değil. Adam her bir durmuşta yalnızlık koyu verip biler. Ama şu diyordu men yalnızlık koyu veriyen mi? Duyan nerlerin, bilen nerlerin. İnne hazır kaytalap görüyen olin, ha istaydı beyle ki başkalat edirdim deydir ya da. Ben şu yerde bir zat yatasım öyle. Öylönüm, bu durmuş şurdukla ettik. Ne deyin şuları, spektakları dedi. Umuman kişilikten ben şu sunutu, hüvesi olum son bir ayağım tiyatrda. Onun burun gelilen olan spektakl var ya. Benim çağrılara dedim bir spektakl görürün müsün deyip. Mesela Malik gittiğinde yine gayet diye gelip o vezer var gözü ben. Şu spektakl istesin istemeden halkın adından çıkan o. Yok. Gatı üt koşuk obraz dönüdüpsünüz. Bağışlat ödünüzü böyleyen şu spektaklın içinde ilk vardı men Kazan Kakyan gelin oynadım. Kazan Kakyan gelini. Fon mol. Sonra Muradova kaynenemiz oynayadı. Sonra Muradov'un katı büyük aktrisa. Sabırdaydı, sonudaydı. Bar içine hemmezim, köpüzüm. Yönü sabırdaydı yağlı, ya sonudaydı yağlı, oynap bulunuk. İnni hazır sonku dövürdü. İnesini mağanlanırlar. İnesini mi özüm oynadım. Şol spektakille intik sunugutta, tarihte yok bir spektakille 43 yıl oynan. O diyece, sizin böyle bir nime deyip duran. Sonra Muradov'dan soruyalar mı? Bardı geldi, şu gelinin kodulununu şol oyunu değil mi? Sen yerine kim oynar oy diyen zat diyene, kim oňurur diyene näme jogap ber? Şonu aýdyp berdine. Gyzyk kılla şu sebäbi dinläp oturanlar şunem gyzyk kılla. Wepa dinle şunu. Onun arasında ýagşy niyet bilen yaman sözlerim aýdýatda. Aha. Ýagşy niyet bilen. Gowy kämilleşmek üçin ne? Şu onu bana nemedenim soraptırlar sabırdaýdadanım. Kim sabırdaýda? Şu meni nemedipdir. Yani sonu Muradovna da. Men öläýsem men şol obrazıma basıp berin diye. Ana. Gördün mü? Bellämedi. Büyük aktrisa, büyük halife şey deyiptir. Menden son Abbas oynatın şonu. Şol oynaysın deyiptir. Ulu zatta, ulu anam. Ve paşa yerde bir zat koşayın. Şu tanalmağın nähil jogap berýär diýip soradym da halife. Tanalma iki tane yolu var. Tanalıyar adam. Sen hormat koyarlar örsem. Aman. Halife. Hormat koyarlar. Sen hormat koyan hormatga münasip bolmaly. Başka tarappa. Sen köp yerde görünü bilen ok. Nimerek yerde görünsen hana şol diýen kadam. Hana şo diýberýär. Şoň üçin jogap berýär gaty güýçlüsüň. Görün tanalmak bara. O tanalmayanın kıyarı bolmaya, katı var öğüdüğü bir himme taraftan, eşik taraftan, öğüdüğün alıp barışından, gürleyişinden, bir salanmaşından, oturup dursun, toya barışın, himme sen
Nime de oluyor? Göz aslında oluyor da. Şu yaman kıyın şu aşağıdan çıkmak kıyın. Yine bir tarafı asıl dedi. Yani fikret döşümüzde başlamak özünüz ağlak geçtiğinizde basınçağı mülüp barakan iyidine var seyret diyene. Hava. Düşüşüne gözün yettiyen. Hava. Tanılmağın özüm. Halkın içinde özün tanılmağın özüm ulu basınçak. Kat doğray diyen. Ana şonuna özünü alıp parmak halkın içinde. Kiçi alak, ula hormat, kiçi sıyla. Şu derecede özün almak bir pespelliğin bilen tanılmak kat oğular. O adamdı. Ya o adam, o artist, o diydirmeyin özü. Bir sıylalı hormat diydirmeyin özüm. Ullokan var derece, ullokan var sınıotun bir ulu görünüşüm kadiyen şunun. Doğray diyen şey. Yine o derecede yan bir sözünü de ayıttı. Nime sen hayse kerde işley. Tapağı dök, dörücülükte olsun, kuruluşlukta olsun. Ya başka kerde yönü esas adam kerçilik. Men şunu öňe sürýän. Adam kerçiligiň bolsa isleýän ýerinde sen adam aly bilýän, awrayam adam bilýän. Ýöne şonuň bolmasa başga ýöne foglar ýörersiň. Bar git, bula gelýär o. Jay şunu kim sagardy? Şunu ýal bolýar da. Ýöne haçanna awraýyň bolsa, gel sana agaman, gel han, gelinim, gel. Şunu ýal derejä ýetmek kıyınna. Ol yıllar dowamlyny käbir adam çaltam, käbir adam yıllar dowamlyny men käbir şeylerini özüm mady köpüp gurulýar diýmän de ýöne. Ine käbir tügeleme biziň belli dörüjülük adamlarymyz bolýar, artistler bolýar, bilýärmi? Ya tanışçylar bolýar. 3-4 ýylyň içinde tügelem özüm tanady ýa-da derrew ine halkyň arasynda ýaýra berýär. Ol bolup bilýän şu wagtky döwrümde tügelemi dogdurýar, okuýuby, bir başaryny görkezmegi ýol känne, bir näçe şertler bar diýeni. Ýöne men aşyrda bolmak üçin näçe gerek bolanyny bilýärmi? 19 ýyl gerek boldy. Okuw toramyndan soň 19 ýyldan soň men aşyrda boldum. Hakyky aşyrda şu wagtny hormatly arkadamyň saýasynda, arkadaly gahryman serdamyň saýasynda şeýle giň mümkinçilikler bar. Hawa. Siz döwri bilenli wagty ýaşrak. Olajaň döwri meselem birdir ýarymdyr teatr. Ya bolmasa gurjak teatrda ýokdum. Telewiziýa ýok. O bir radio, bir teleýaýlym, onuň tanylmak, ýa-da çykşetjek bolsaň ol, ine dek düýünle, ol mäşirligiň parkaçyly, şo taýda kiçirak sakly urlar seýdi. O seýdiga gaçyly. Ana şo taýda ýerde bir parkçaga zat, şo taýda çykşeden bolýardyr halkyň içinde bilýärmi? Hawa bilýän. Häzir tugulemine rüssemýal ýaş oglary, ýa ýaş artistlere tanylmak şeýle şala bir okuýuň ba bolsa, üçüň ba bolsa gatan sattan alyp bolýar. Dogry, şu şeýle şertler döredilýär, dany şonu dogry aýdýan. Sebäbi islerini şu wagtky ýurdumyzda geçýän görýär, çağırjykdan arasynda wekilini çağıran arasynda merjen däneleri, ýa ýanglan diýarym, ýaş aýdymçylar. Şoň hemmesi şol geljekde biziň neslimiziň bir dörejülükden özi uruny barlap görmekligiň nyşany. Şoň üçin näme? Hemmemiz alkyşaýdy, arkadaly gahryman serdamyz janlar bolýar. Hormatly mihmanlar, hormatly mehriban adamlar, sözümiz uğur bolmaz ýaly şu ýerde Halipa Aman Kadirowdan bir owadan aýdymlaryny ýerine ýetirmegini haýyş edeli. Onuň söhbetlerimiz dowam edýär. Bolýa, baş üstüne. Bolýa.
niyetini yadımda olsun. Kargıp hilpilletiyor bir gün dipende, sol gün toy tutmağına atla kapıyında bilbiller sayraşar uğutlar çağında üsümü yavşıyor gün yadımda olsun. Yetim yiğit düşün av aynalar söde bilmersin çöp kaçara varalar göde akmaya boğuluyor gitçe barışını kalanlar köşevi yadımda olsun. Akmaya boğuluyor gitçe barışını kalanlar köşevi yadımda olsun. İt bulmak manfaatları yadımda olsun. Amana köp sağ ol. Aydan aydınlamak için. Ini amana size bir sowal var. Size Ul Halifa'nın günlük durmuşunu halkın bilmeyen yönetici için öğren mühim bir küçücük enli var mı? Halk bilen durmuşunuzda köp vardı. Hükmanım da bilmedi. Yönetici için şu enlinizde küçücük bir enlik olan adamda çok mühim olan adam var mı? Hava asırda da neyemedi bu soruğa sen kömekleşmesene. Yok ne şu vat men bırak yazmıştı. Erkek adamların sakal oluyor da sakal. Şunu kavr nime yollaştırma 2 gün 3 gün firman gedip biliyor da özlemeler. Yani ne arası men aldan bir günüm men oňamak şul. Hükman her güniden olaymalı şul. Ayırlaymalı şey. Ine şu nime menne bolyaş innik. Ödemine onu hiç bilmeden oğlum. Beşim dama fakal fer diyor onu. Ya bir şol var men nime düşünem değil. Ay bir erbetlik için şol men innik bol kalıptır. Yani esası şol näme möküm zat şol men için. Bira saçını ortmak. Miram sakalını alırmak. Ondan mene mesela şeyin bir öýde bolýan pırsatlaň ýa bir garnaşyňa ýa ininke gitsek ýa bir toýa gitsek o çäre gitsek olaň her bölünen. Sen şoňa görä hereketiň ýa-ki möhüm zatlar ondan ýa-ki saçam sakalam o eşikleňe. Ay ýokla şuny öýdele gele bir agtaçaklama oýnaýyn. Nesen ola ýa-ki zatlar näme saçy daramaga ýok panel gaýtym bir o çödülüp arkaýyn bir ojalaňda ola ýa başga bir aýratyn bolýar. Dogrumy? Doğru. Amana ne kolum halkımızda bizani içkin näçe aydımlaňy ýaga geçirdik. Näçe aydımlaňy işäňizde ýanyldyk. Aydanyňyzda umman aydymda ýokury tananystyp bardatda. Şu ýokury tanans aydanyňda görýän ähli energiýaňy, hyjuňy neme singdirip gıyırıp aytmalılar. Şolur yarak tanasta aydanyňyzda da sizin aydymyňyz şirin owazy eşdili. Sır nämede? Zawar we pajan ýa-ki owazy eşdilýär diýen söýleňe hormatyňa. Dinleyici da dinläp otyr. Ine alipalar öýler bilýär, Rüstemzan bilýär. O sen ýa mikrofon alyp aydyma başlaňda, toýa başlaňda sen ýüregini okuýan oň. On eýam teň bilen düşünükli. Ýa-ki zanyňy hakyky diýekmeden singdirip ýa-ki hasam onun özüňe bir lezzet alýan, onun oň lezzet alýan hasam duýýan, onun joşy berýän otaýda hemme güýjem o klasam hemmesini birden elip oýanýar da. Şol 90-njy ýyllardan bärilerden şol ýanglandyama çykan ýyllaryňyz atlaňyz şonun bärde konserti ýa şu wagtyňyzda umumyň aýdaly biz onlar bilem ýaşrakdyk. Şonu aydym aýdaňyzda
Yılgırvay diýäňiz da. Şu yılgırsynda seredýär de yılgırvay diýär bu aýdymy. Halkaýdym da yılgırmak aňardydyr, gowy yılgırmala. Şonda da yılgırvay diýäňiz da. Diýjek bolýan öz kesbiňiz, obrazyňyz bilen halka özüňizde çekýäňiz. Sağ ol Efazan. O yankı diyelim de yankı şol gözünden yüreğinden o kap bolýar da bular hemmes bilýär aslında. Tomoşasy joşturýar diýär. Soň bilen bolmaz başga da atmak için zadandan joşurmaz. Tomoşasy joşturýar. Dinleýiçi. Görüňek ýöne olaň 2 adam bol, 5 adam bol, 10 adam bol dinleýiçi bolanda baksam artistam joşy biler. Sebäbim işe da on zahmet şol öýünden çykanna şol toy. Owa. Amana aydımlar elbette can ses saydan köp ýerde. Ýöne köp ýerde mümkinçiligi göre fonogrammy da aýtmaly bolýaňyz da. Şeýle dämi? Fonogramma bilemok men nägen gawat gelen ne olaymy. Ana şonu aýtjak boldum. Sizde fonogramma mene gawat gelemok. Şoň üçin bagşy bolmak üçin görem ençemi ýyllar gerek, wagt gerek. Şonça aýdymy ýat tutmagyň özüm bir olam bir suňat mı kaldy? Sebäbi näçe goşgyny ýat tutup onu aýdyma geçirip şol aýdýan aýdymlaryňda meselem bir şu jagada ýokman goýaýmalyň ellik bolýarmy? Sessemi ýa aýdymy işläňdemi öňünden turgullyş geçýärsiň da dogry dämi? Öňünden hökman şular ýalyk aýtmalylar. Şuraydym hökman aýdymlarda şu zat bolaýmalylar diýen ýa owaz bolýarmy ýa çyk bolýarmy şu hökman aýdymlarda şu bilinen bir bolaýmaly hökman näle ýere bolýarmy? Aýdym da men bir köp aýdymlaryny hojam bilen ojasan bilen köp şahirlerden goşgularyny bir heli öz Hengler doğrusu hengler aňardan gelýär. Bir henge ýem näçe aýdym sanalýar. Ýöne şuny daway hoja masal şuň. Gastan hemme dat yer bolar berine daraga. Şoňa goýaly. Şoňa goýup muňa dinledýärni näme bolýar. Ya ne masal ýelik şahirlenmez. Onu şey bir hil öz göwnüňe jaý bolýar, öz göwnüňe jaý bolsa ondan dinleýärde näme bolmana hemme adamyň göwüni tap bolmaz we pazan by adam halykda bir hemmesi bir aýakdan sirwem bolmaz. Ýöne agramly öle onuň sawwasyny alp bolsa ana şol uly der bagtma kadýan mene. Birje gysgazyk kiçik soru berýän amana. Şu ýaşyňa görä ses ýetkä bilýärmi aman? Misal üçin 18 ýaşdaky ses ýetkä eken 35 60-da 70-de ses ýetkä bilýärmi? Ýetkä eken. Sebäbi 86-njy 90 ýyllaň ýazgylaryny dinläp görýärse käwat ondan gawat gelýär bilen. Bu zat sesler aýdydyr. Ya tebe saga sesler de. Onuň adam gitdigiçe ol nemesen ol düşünükli ol barmal ol. Onuň sesin belli bir like ýerine düşýän ýaşy bolýarmy ýa ol şu gidip otyrmy? Ýa ol gidip otyr eken. Ol ýöne ondan öz islegödüň de ýaly bir hili. Sesin ýöne bir diýen getýän wagty var, diýen etmeýän wagty var. Ne bir gize bir uksuz bolýar. Ya ýatylýar ýerden turmaly bolýar onuň. Ya da sesler bolýar. Ne aýly gyrýän bir bagşylaň bir hakik çap suwar çapmal bolýar agaty. Şonu ýaly ol oýun eder ýalda adam da hazırda ol millet de adamlar halka ol dinlemäne gelýär saňa näçe görmez. Ýöne şonu diýeniň etse etmeýän ýerine de ýene de bir jan edýän geçmer bolýar we fazan. Amana ýa-ni özüňiz bellek geçdiňizde şol ýanky köne ýazgylar käwat görýäs, dinleýäs. Şo ýazgylar göreňizde, dinleýäňizde häzir meselem bir aýdym aýdýaňyz da onun şol aýdym ýaşda aýdan bolsaňyz şonu dinläp şo wagty gowaýtma şonu şu jaga bir şeýler almaly ekenim. Erti şeyderine diýen ýeriňiz bolýarmy? Bolýar, ýa-ni o dejaýtda ýa-ni bir gaýtalasa täzeden saratsam diýdi ýa-ni. Şondan saratsam şo kemçilikleri ýerine goýardym diýär. Ýok, o deje öň kemçilikler döderdim diýär. Men berýän sorum. Öň gowaýdyp häzir onça aýtmadyk ýeriňiz barmy? Ýok. Şonu gowaýdypdym, şonu tapara alaýyn diýär. Plan ýaşy netto diýilýändir. Ses kämilleşýän bolmaly, wepa. Ses kämilleşýän. O ýaşda diýerler kär bolmaly. Indi gelmeli. Aýa plan ol netdi diýär, dogrymy? Şoň üçin ol kämilleşmeli gitdigise ondan ýaňam diýdim bir aýdym. Tahagan gurle diýerler, tahagan, Taqjep Barf. Hemmämiň tanýan bagşymyz. Şo
durmuşdan gidemeke şu ömrünün ahirine bir küçül galanını ömrünün ahirine inha in öz sesime geldim deyip. Sahadan hem 70'ten geçendir. 80'e kolaylandı ya 80'e kolaylandı ya olmam mümkün onu bilemem okun. Şolunda şu 70'ten geçen sonra ben inhen öz sesime geldim deyip bir de gör. Adam demek ki sonundan ben amanan soruyan. Yaşın gittikçe ses ütgüyen olmalı. Biri mümkün kozolyandır kabirinin sesi mümkün yaşı nimerak bolyan. Nimelerde ba artistlerde alp barcılığı diktirlerde bolyadı. Ne belli hem tanıyat Oğulcahan Mehmi Kıvan ses hiç kat karramadı. Sen beydiğimi, kıyırın bahasını men senin kovulayan ahirin. Ne dersin ovan in ulu bayevlen kudu olaydı. Şodur durdu. Aman bayram merdif hem aman. Ses hiç kat karran nedir? Bu karagol cahillikten giderin. Ol hatalı gozoluktan giderin. Çünkü men olurdan gitmeyen bilemok. Emma sen ıkbalından git. Şu kaçan oradan şu hindi kinoda etaat kahraman setini verip verendir bilyan oradan. Ol 20 yaşındaki bir oğlunla ol aman nay 60 yaşam setini veriyordu. Görem şonu yalan. Aslında yani amana qowelette halk sunut medeni işlerine in ulu baha veren halk. Siz köp bölüňiz çağırın işeşýäňiz. Owo. İşeşýän. Tapawdy kelmi? Aslında tapawdy barmy? Çağı bilen işeşmek, ula bilen işeşmek. Sizin köp tomoşaçyňyz çağda. Owo. Şolary öz sunutyny orkutmak aşyr därde diýip ula adamlar aýtmady ony. Aşyr därde adyny şol lakamy çağalardan aldyk. Şeýle seretsek. Men şu wagt ine bir arada çağalar goýsalar 5-6 sany. Bir arada ne ula adamlar goýsalar artistler, belli artistler. Ine şu çağalar wada kino düşürmeli şular çağalar. Bu da ula adamlar bilen häzir bol bir nimerak. Bir has bir hili bir nem agramdrak kino düşürmeli diýse, men bular taýlardım. Çağalarny işleşmek hedil. Olar sana anan ýalar. Olar sana ana medialar. Olar bir högöt ediýärler şoňa. Bir şeýle de şolarny kynra. Kyn, ýöne lezzetli. Ula adamlar Yengmara derrog nime bolsa rengen ýaly bilýär diýär. Soda onuň bularda näme diýe turupmyň allama oglany ýaşy diýär. Bular çağadara näme diýsen dinläp otur. Şoň üçin men çağadaryny işlerim goýurýan. Bir döwürler aman naý çağadaryny işleýäke hiç mün belline keşip bolýar. Aman naý döwrüni öňüm aýtylýardym söýdümi. Aman örsem dinle o derece. Şu haýsy keşip berýärler bolyn tomoşlar dalynan aman naýdyk gaýraýarlarda. Ödüm agramly oyun gidip durup gaty bir pazygaly. Her kim şu aman naýyny gödöň etir. Bidem daşyndan ülýetiň agatyna Allah jan şunu ýaly bir nime bolmasyn etken aýlanyp men başyma geldi şol. Ýöne şeýle de bolsa sözüň bölýän biziň soňky filmimizde nesip bolsa çykar inşallah Rüstem Allah. Siz baş kahraman kesin yerine getirdiňiz. Hawa. Şo nasıl derde bolmadygyny kalyp tama edýän. Şonu da bel onu bara tomoşlar baha berer. Bu adyn tek gören oklardan, gören soňlar bilerler. Sakalam dakyrýan sen, kelpegem geýýän, gaşyň her hil renkleýän gon gürlemene durup bolan nokta sözüň bar aýry. Gürläp başlaýan gon aşyr däde diýär. Hemmek şol keşip gören nokta, şol tahyylja gyma bagylyk link etip bir aşyr däden görýärdi. O sen göz keş. Ana şonu aman naýdan gen görýärdik bir de şo geldi. Indi şoň üçin diýär men soňky 2008-den bäri başladyk muny täzeden dikeldiň diýip gahrman arkadaşymyz ýörüýdi. Ýanky eziň üçin körpeleri gepleşigi açyp berdi bir de. Ana şondan bäri 2008, 18, 16 ýyl bäri, 17 ýyl bäri şu gepleşik gidip otyr. Men çağlar gowurýan lezzet alýan şolardan. Ýene de işädim gelýär şolar bilen. Nesip bolsa. Nesip bol. Mehriban adamlar edilirler sözümüzün şu yerine, gurrumuzun şu yerine bizim hormatly mihmamız Rüstem Halli von yerine getirmene bir oğudun aydınlar dinläli. Ondan söhbetleşip Rüstem ödüne devam ederiz.
omulgum yatın kuvvet şağada Omulgum yatın kuvvet şağada Ayak yalın koygan İzlerim galeyhi Yine varım görülmek temirlerim Bedesi uygaza kıylarım galeyhi Yine varım görülmek temirlerim O yerde uygaza kıylarım galeyhi Vah ne deyin amazan Hanifa Hey hey Enem atam minneyi bir dağalı İdimde atamın mağarı gâlı Enem atam minneyi bir dağalı İdimde kullanın mağarı gâlı Vah ne deyin Allah zan ölümden neden Hayda vur kırmızan, hayda vur bilgisayar Ay karaya tuğal ekin geceleri Karaya tığal ekin giyseler Kedilerim gördüm gönlüm izalar Aman sen Kıyla varman tanaydı şişeler Sadıklı usulü kollarım galeydi Kıyla yetmez tanaydı şişeler Sadıklı usulü Ya film ömründe hey Matör beni kışıp kovalan takırlarım Ayak yanın kışıp kovul takırlarım Negine gitti ara Bazı fikirleri Kurtulumda badirin tek şükürler Ay aydınla bakın Bölürüm galeydi
Rüstem, sesin owadın, özüň owadın, töleme Gatawmy haw. Halipaň, Rowşan Halipaň bir perdendi, Ussat Halipaň. Ýaşyna garamazdan Rowşan biz ýa-da aşyda aýtda çalt tanarly diýip. İl arasynda hormat gazanan bagşylaryň biri. Şu tanaly uranda her söhbetimiz başynda aýtda şol halk bar ya tanal yani aşır derdi ya orazılıcı ya amana deyip burada tanal başlıyor da halk. İlkinci gelip Rüstem sarımakim aydınçı değil mi sen deyip saralmışsın adam yadına düşüyor mu? Edil ol adama doğru mu aytsam yardım etsin yoksa kendi yerde onu alıp patlar böyle. Birinci doğru mu aytayım. Birinci edek yöne bir başta bir gollu veren ağalam ama bir talmaz bilen kahraman deyip şol bir aydym taada başlan wagtlam ama öz iş seslerini kardeşlerin arasında ey şular ýalyk Rowşan Halipaň oglumyna şuňaly aydyma taada başladyna bir soňa bir dinläp göräýin diýip bir başda bir sany oturuş wagt ýadylar-da onuň bar ýadym bolyn şonu wy sen geçen toýdaky bagy oglun näme mundu geçen edek dinledik diýerler bolyn. Ha şeyle men dinledingizmi diýip şon ýaly bolan ýerler boldy. Olar tanıştyrjak bolup men eltýä bolýany olar ýa men bilen öň bir kedek toýda bolupdyrlar, toýda datdy görüpdyrlar, şon ýaly bolan ýerler boldy. Şonu ütköç gurduýgy başyndan geçýänler ilkirkiler. Ýanky meni oturuşa çağıran ağalamydam, olaram begen ýerler öz nemeleriniň şo näme zähmetiniň miýgösdiýär, öz ýetişdiren oglallary halk köpçüligini tanalsa. Başta ilk başta näme ýaňyr çykyp başlan wagtda Amanjan Halipa bilen bir gaty kän toýa gitdik. Onuň men bir gowy sadan nämardy. Şonu şuň bir ýatlap geçeýin kömek goçum diýip ussat oglany. Onuň hojaşanam Amanjanym şeýle bir gowy ýa-da hormatlaýady. Onuň ertir toýmy nirde diýädik bolyn. Ana şäherde plan ýerde diýäs bolyn. Aman komplekt diýdi Halipa, bilýän nädir? Aman komplekt diýdi. Sebäbi ay bir näme komplekt ýalap boldukda, sebäbi haýsy toýa barsak, hukman hojaşan bilen Amanjan gelýärdi. Ay onuň kimiň topary, kimiň taýdanly gruppasy bar, toýda diýdiň Amanjan özüňe bilýändiňler, Rüstem diýse, gönü bolly hojaşan Halipa aýyr diýdi. Onuň başda men ala diýdim de şu Rüstemjan gelýär. Onuň bir Beyik bagşyň ogly bolup köpe çykmap, o taýda gaty jogapkärçilik zat bar da, o iň kyn ýer we pazar, şolong Rüstem Halipaň, Rowşan Halipaň ogly gelýär.
Aşağı seri var, onun Rüstem zaniyona tuvaleme. Anam ödeyip tuvaleme halk sinne. Sun kunet sinne. Hizmette gelecekte de aynı tuvaleme. Allah yol verse. Hak yolla. Zan savatını koy. Şunku döwürde bir birlik geçmeler da hormatly arkadaşlarım Ahman Serdam Halipa şähertlik ýolly ýa-da Rüstem edil gönlüň onu öz kakazynyň ýolunu dowam ettirip şoň ýyzyny dowam ettirip bilen başladan beýildi. Benim de yankaw berekella, Rüstem za berekella. Adam Rüstem şeýle de bolsa, ýene bir sowalymyz bar. Egerde şu ýaşlygyňyzda başy däldi, başga bir saylaw goýulan bolsa diýňdi, başga bir käri, meselem, haýsy käri saýlardyňyz? Aýdymçylyk däldi. Haýsy käri akwalyňyzy baglardyňyz? Maňa hiç kärim bir, hiç ýyly bir kynçylyk göretmedim. Kanýan sebäbi men başçylyk, aýdymçylyk kärime giýjirak başladym. Halipa dagam bilýändir. Watan ullugundan gelip ondan soň 2 ýyl zähmet çekdim. Sebäbi näme? Halipa Can bilýändirine. Halipa Can bilen Aman Kadir bilen Kakan Bakir 1993-nji ýylda ýanglan ýarym telewäsleşiginde o wagt näme ullu kamyr näme bir bäsleşikden biri Halipa kutlu bolsun baýdagym aýtdy. Kakan Bakirem Rowşan Halifem ýanglan ýarym diýen aýdymyny aýtdy. Häzirki wagtda da bizem täzece görnüşde işledik. Ony şu wagtda mene ýanglan ýarymlarda şol ýanglan dur, şol men üçin ullukan baýt kakamyň aýdymyň şägirtleň ýaşyň bir aýdyp şu ýaýlymlarda, toýlarda, bayramlarda aýtdygyny gaty begenýän. Sağ olasyn. Sağ ol Halipa Can onuň ýanky soragyň başga kär diýäsen näme kakam Pakir dogrusy 35 ýaşyny 36 ýaşyny doldur mani aramyzdan ýer gitdi. Onuň näme bizem ýaş 2 san öňden ul doganym bar, gyýjygym bar, gyýjygym 10 aýlyk çagady. Olam näme kaka mehrin bilmän özünden ulagym bar diýene daýanjy kaka diýýärdi dä şoňa. Şoň soň ýaşy biraz ulalyp akyl goýuly şondan soň öz kakasynyň daýançdy elle Rowşan Halif diýen bildi. Onuň diýjek bolýanym türlü kärlerde zähmet çekdim. Guruluşuga etdim, sevda etdim. Hemme kärlerde işläp gördüm. Ýöne içimde sungot ýanky gaýnap durda içimde. Nirde bolsam, haýsy kärde bolsam, Halipalaň aýdan aýdymlaryny, kakamyň aýdan aýdymlaryny dinläp gezädim. Onuň şol içimde gaýnap dur ýöne näme ýanky özümden uly agam aýdym soň maşgalada öňden uly bar bolan soň ondan öňe geçip bolanok onuň agam aýdym aýtýar bolýar diýip kän ýyllap aýtman gedim. Aýtsam gizlenip aýtdym. Agamyň ýok ýerine ýa şoňa şol plan ýerde aýdym aýtdy diýip aýtmaýjak ýerlerine şolaň arasynda aýtdym. Onuň ýene bir Halipa ýatlasym gelýär. Bir Haly Mehmet Sopif diýip bize bir Halipa bagşy bardy. O Halipa bilýänsiň nowuly adam aýtdy. Olyulany da özü ütköşük bir ýol goýdy da o da Toýgul Jepbarov Halipanyň şägirdi. Ýöne o da öz şey ýol goýdy da Kakan Pakir Atawaýyň şägirdi bolsa da özü ýol goýdy da Rowşan Halyň ýol diýip. Näme şägirtlerim näme ýol goýmak o ullukan zatda bir şaka bolmak, bir aýratyn ýol bolmak. Onuň şeýdi agam aýdym soň men kän ýyllap aýdym aýtman gezdim. Soňam bir gün Braçyk näme özüň bilýän Halipa ýanky kalmasaň kän toýa gitseň onuň bagşy bizde de näme esasanam ýanky esasy aýdymlama janly sesle aýdylansaň näme janly sesle aýdyp joý aýdylýar diýilýär. Näçe ullap ýatmany bir gün diýdi, inim diýdi. Aýdym zat bilýänmi diýdi. Onuň am aýtjan diýdim onu men aýtjan aýdymokda o taýdy. Bir kusan aýdym bilýän onu diýdi, ýör diýdi men ýa-da diýdi bir gidip diýdi başga ýere gitmeli. Gargalada da o. Ýördi o ýerde de Merdan Damana bardyny. Merdan Damana aňam tugalama bir halk köpçüligine bir ýaýrap bir gowy näme bir dinlenip beren wagtlary onuň
ol Kakış vardı, Kakış Oraz Mehmetov. Onun şolum vardı. Ol ýöne o wagt başga ýoldan aýtdy. O halk aýdymlar zatlar kän aýdan okdy. Esasan Azerbaýjan aýdymlar aýtdy. Hemem Anneverdatdan Halipan aýdymlaryndan aýtdy. Onu Rowşan Halin atawaň ýoluna soň geçdi Kakışym. Onun ýanky merdan bardyk golyny ýem bir Rowşanyň diýdik, çoglum aýdym aýtdyň ekenni halk köpçüligini aýtdylar. Ey senem Rowşan oglum tugulum aýdym başladyňmy? Hawa, menem birinji gedekine agam bilen toýa çykýan diýip. Onun iki dogon bolup, iki bolup ýan aýdyp başladyk bolyn, halk hasy kabul etdi, ütköş kabul etdi. Onun ýem başga hiç ýyly bagsy sadyny gözüňe gelen o sebäbi köp wagt bäri Rowşan Halin aýdymna mehrinedar halk köp wagt boldy hawa. Bir näçeler bilýän Alipajan özüm. Onun şonu ýem ýanky agamyň sesi ýada bolsa da bara bir halk şeýle bir gollady bolyn ses açylyp başga çaýdy berdi. Şondan soň ne ýoşuk bilen näme toýlara çykuradyk, adada uradyk. Onun öňünde dogrusyny dogry aýdaýyn, ýanky guruluşa metdim, ýüküm daşadym. Ýanky näme bir iki agama dogrusu olaram öz maşgalasy ýagdaýy bilen her kim öýüňem körpesi men bolamsaň agyjygym bilen ejeme eklenç özüm etmelim. Hemme zatlar geçdi bolsun, Allaha şükür, müň şükür. Ene näme gahrman arkada serdarymyň asuda eşiretli zamanasy bar. Hemme kynçylyklar geçdi bolsun. Her gedek ine şu bir sila hormat alyp gelemde ejemjanyň gözü ýaşdan bolýar. Begenýä hakana berilmedik ömür. Size berilsin. Yani şoň yetmedik arzuwlaryna, maksatlaryna biziň ýetýämizi görüp, hasy begenýä şu pursatdan peýda alan menem näme ak ýürekden kalbymdan, ene mehriniň kalbyndan gahrman arkada gahrman serdarymda şu etýän şaher paýlar üçin köp alkyşlanma aýtýan zanlar sag bolsun, başlardyk bolsun. Bizem näme täşi ýüregimiz durýança watan üçin, halkymyz üçin, arkadağımız üçün, arkada serdarımız üçün elimizden gelen dähbedimizi çekeriz, başarımızı görkezeriz. Berekellah. Köp sağ olursun. Bizim sizin söhbetinize alkışlarınıza koşuluyaz. Koy mehriman arkadağımızın gahrman serdarımız canlılar sağ olsun, ömürleri uzak olsun. Söhbetimizin şu yerine Rüstem yeni bir aydın aýtmagy haşida eli. Sağ ol Pajan, şu gün näme halipalar ýatladyk, halipalar bilen otyrys. Şu gün şu gepleşikde özme ýöreýte maksat edinimdiňe halipam Rowşan Halif aýdymlaryny aýtmak makul bilýän. Mümkin bolsa şoň döreden ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip berýär. Başdy. Berekellah. Sakla, ey Allah sen sakla, bu korkunçlu yollarda sağı solu çaparlar, suya koyan çöllerde. Ey men bir yetinim, bendin men vay keminemin kullarda. Hep günahlar kazandım az fırsatlı yıllarda. Kısalatı koyma verir, ey kısalatı koyma ver az fırsatlı yıllarda. O dünyaga sanağılır, o dünyaga giden barda giden yok. Diri hanından haber hatinanan yok.
gülün yok. Dünyaya bil bağladı. Ay dünyaya bil bağlayan kaldı yani şimdi. Ey kısalatı uyma ver. Ey kısalatı uyma ver. Ehtı peyman şimdi. Deyip gelirsin, baylık deyip gelirsin. Ta içinde de vardır, doymaz gözüm dünyada. Kasabız kummadı. Ey akıl eyle, akıl eyle. Adamlar vay bizden akmak kim vardır? Kurdu kuşunadır ki. Ey kur kuşlarınadır ki. Küllü firman içinde. Kısalatı kıyma ver. Koyma ver, dost düşman içinde. Ay mantımlı gideni. Mollegar kezgedenip sen ona karşı parmak kol ayağın sireni. Ayağın sireni. Ey kul dünyaya varır. İmanını avrayını kazanıp uğru kellin boş gitmeye. Ey uğru kellin boş gitmeye. Yaltı sakın işini de. Rüstüm kumlarıldı. Kalmadı, kalbi insan içinde. Yer bir insan içinde. Sağ olun. Ben sen yüz olmadan mırsalttı.
Atın izni asıl teyip olmadığın merkezi sözlefedidir olma. Atın izni asıl teyip olmadığın merkezi sözlefedidir olma. Hayran dilin hüvesi yer katına girsin titrep şanmılımı. Kurban varsa hayran dilin hüvesi yer katına girsin titrep şanmılımı. Bağı değil benim ömrüm yerinde şeytanındır sabır rahmanın her bir şagird vaktinde pir olma. Evet şeytanındır sabır rahmanın her bir şagird vaktinde pir olma. Şükret takdirin gülüne kara yerin kara sırpına diptinine. Hazırladı Mertigide dostu bir yaman keleyen Tağülün şağımrı kıstır yağ olma. Erigide dostu bir yaman keleyen Tağülün şağımrı kıstır yağ olma. Mertigide dostu bir yaman heleyen Tağülün şağımrın ıstır yağ dolma. Tağülün şağımrın ıstır yağ dolma.Irsım köp sağ ol. Aşıda da söhbetimiz sizden devam edeceğiz. Siz için şunu çelli yaşlıktan beri, yaşlığınızdan, kişiliğinizden beri 18'den beri. 18'den. 17'den beri diye ayarlar. Ayın 16 değil bunun yolunda. 15 sol bir dinleme de. 13. Yol has aşağı ya. 15 16 o. Şu yıllardan beri yadınızdan çıkman kalan gülkünçlü, soğuklu vakalar var mı? Var. Eğer mümkün olur görün versek. Nuriyat tip bizden bir 3-4 yaş ulu olunmadı. Yani bu kulluyum oynayadık. Gizden peşegem diyadır, bu kulluyum diyadır. Şonu her gün oynayıp görse de yemnemi yarım yıl, bir yıl kim o da ödem boyu uzayınnon. Bir gün şey deydi ol. Ödem daşlar karanlık oynayat. O bayram näme watar karanlık hiçli sırada adam näme o bizde urumuz näçinji ýylyda 73 diýeli 72-nji ýyllar şo döwürlüň nimelerde o bolarda eline kara çaltdyr gadanyň arasynda men niye bildirmän niye sizin kimdiňiz diye burnuňyzdan gözüňizden bileýin niye de karanlıkda iki eline de kara gadanyň karasy soň bildi onu
ödem diye şeyle settirdirun diye men bileyinne meni maňa bakın diýdi gör ağlaya da şey dipde hemmemin güdüm kara toň birlikde güdüm karalar şonu ýaly wakalar boldy o başga da kendir ýatla oturşyp edir şu ýadyma düşdi o göwren koýaýmaly iki elem kara biziň ýüzümizde mi kara o bir-birimiz seyret ýaty hemmemin güdüm kara şu burnumyz şeyler bol sal ýaly ekenne düntek gödüň diýor bulara aşyr däl han gel bäri kany senem göre nuri arahym düntek dur düntek arahymyň eňege dälip bütün ýüzümyz kara dara an şol bir koýaýmaly eken toýa çykmak ha aslında o oğlu nasıl da o oğlunu o pis aplap bilýärmi yok şol edil şol ýaly zatlardan hünerden başym çykanokman ýöne yer depi bilýän dogry men meýdanyny işledim ýöne hil saplap ya orok iýgelep diş çykaryp on ýalatdyr edip görenler on ýalatdyr bilemok ýöne men şu zatlardan neme diýen ladym mara tüydük ýatyarlayan men dilli tüydük Gamıştan dilli tüydük ýatyarlayan men şu adam ýatyarlayan dilli tüydük şonu edip bilýän men neme de ýa oýnasy da gamışlar alyp çapyp gamışlyk desizig edip o şonu ýatyardym men dilli tüydük men ýatyp köpdüne jiglemede ýatyp berýärdim şonu edýärdik ondan öýdedim alýardyk sağa wagty mümkin bilýändiňiz o fotoaparat ýok da wagty palçykdan neme dip jäjegem goýup soňa bizin edip bara şyrk gidenme bir appa dip bizden urap bir gyýdy bady. Deret o wagtlar raýon gaziýeti diýsen raýon gaziýetler bolýar da tejeniň raýon gaziýeti bolýar. Şonuň eli pilli kalhosly eli pilli bir daýhan şey dip durup suraty düşýärdi. Biz şonu ýaly edip kellemde papak edip elimde pil berip suraty düşürýär edinip edýänlerde. Şyrk giden bolýar häzir 15 minutdan getirýänip şu gaziýetde suraty getirip berýär appa. O maňa meňden ok dedim, yo sen şeylerek durdun diye şey diye. Beýlerek durdun a pirin. Bizim pirimizden meňde işlerle ýoňa. Ýöne sen niýe şu wagtlarda? Olam ak gara renkli suratlar da bilýän. Şunu ýaly wakalar bolýar ýa sağ ol. Köp sağ olun. Siz bu şeýerni amana bir gowaýdydan ýerine ýetip beräýsen. Baş üstüne. Bu dünyada gel kısmetim dönüp pervana Sünüp yanım o da gel bir anaş dönüp kervana Veydade Evet kalam allım o da gel Sapmış sonda kötürüyorlar Ay tanrım kılıp mağtum buna gelmedi Boş kulun için pervana Boş kulun için pervana Benim yaptığım aşkın modu gel Çekmişim bu ahları Sıraldır onun adı gel Sıvır yar için kervana Sıvır yar için kervana
Türkmenim üçün pervana Musulman men Allah'ım sayat gelgeli Kur'an'ın okuyurum ayet Ay bakiyette bolcuk hayat gelgeli Din İslam için kervana Din İslam için kervana Fedim ister yakıniyatlar gelgeli Sırdaşlar merdana mertler Ay azim kılsa cemaatlar gelgeli Bizden ne bayram kervana Bizden ne bayram kervana Mesave Arkadadım Türkmeniyle gelgeli Türkmenim için pervana Koşkulun için kervana Bizden de bayram kervana Odaca tiyatr, kino sizin ömrünüzün ulu bir parçası. Kino düşüňizde, teatrda sahna oynaňyzda köp adamlarla tanışmak size meýser edendir. Doğru değil mi? Şol sahnada oynaňyzda, kino düşüňizde şol döwürlerden bäri şuňa çelli ýakyn dost, ýakyn jorok munny gatnaşyp beren adamňyz barmy? Şu adam barmy ya? Şu adam barmy? Barmy. Ha, bol. Düşünürülmü? Düşündüm, düşünmesene olayım. Ne bileyim. Hiç bilen gatnaşmadın mı? Jora bolmadın mı hiç kim bilen? Yok, jora bolmadyk. Yok da onu. Yok tapa. Diýri bir diýip soradymyň sen soraňy goýdun o? Aslında kino düşüňde, teatr oynaňda köp adam gelip tanışýar sen bilen. Ha. Şonunlar şu yok diýdi ýa-da şonunlar gatnaşyp beren adam barmy diýen jorok munna dostluk munna. Yok, şonda meri yok. Aslında bardymy? Aslında bardy o. Ha, şu wagt ýokdan ayetde ýok. Häzir yok. Kim şol? Ýönem. Kim şol? Bardy. Ejegizip bir bardy. Aha, tapdyk. Gatı şumen kärime artistligymyza da gowunyp gogullyk berip ýörýärdi. Hawa. Neme diýjek bolýany sahnada adam keşip oýnany rejissör herkili rollar berýärdi. Obrazlar edýär. Obraz edýän hawa. Onuň her saparym bir sapar sen söýgülim bolýan, bir sapar sen kakam bolýan, bir sapar jigim bolýan. Ya bir sapar ýene adamym bolýan, şoň ýaly nemeler bolýardy. Onuň bir klassdaşym mady Aşgabat kaka diýip aralygyna awtobus sürýärdi. Men klassdaşym, onuň benim küçük bir jas okuydum, ejem kakada goýardym da. Onuň her hepde göresim gelip kaka gidýärdim awtobusly. Onuň sonu gidemde şopur klassdaşym şeýle bir haýyş etdi menden. Haýyş bar senden haýyşdym bar diýdi. Menim näme diýsem sen neydik okean neme diýerdin diýdi. Äre var baýrlayan diýdi. Menim nähile äre var baýrlayan diýdim. Ay telewizorda çykýan bir ýene bir hepdeden telewizorda çykýan başga ýene
Ay o men erimden olur dedim. Men saknada oynayan idim. Onun dedi, beyle klaslaştırmam dedi, görüp dedi, bana zana dedi, görüyen misin artist klaslaşımı dedim, o dedi. Hay dedi, ne yöne er var, bayılıp dur, er var, bayılıp dur diye. Onun neme dedi, hemmesin erim der deyip düşündüm olayım, şunun içinden belli birini tutsana dedi. Benim kimi tutayım dedim, ben yemeğini tut dedi. Şundan sonra yemeğini eğer tutup, ay 30 yıla eğer hele ol oynadı. Tempeden ortadan şüphede gelen komşu, şun önünden çıkan okurun bir emmacık vardır. Yoksa ne mi? 30 yıl. Saknada oynarsın ha. 30. O vakit diyor. Saknada. Durmuşta değil. Durmuşta bir neme diyen yeri vardı. Ay koysan ay heleydi. Şey diyen yeri vardı. Şey etti de. Yani şey deyip dur. Ben dur neme diyen dedim olayım. Ayır elini dedim ben. Eymin en namının katıdığını. Ayır sakın hiç mi ellemesi katı orada dedim. Ne yapıyor bak azap verdi mi? Halipa orada var ya mı? Halipa. O da niye mi bilesiz aktör, artist, güçlü, talant. Yani özünüzü başka uğurda güçlü görüyorsunuz mu? Durmuştu. Yok. Yani ayıttım eyleyen. Den aktörlükte. Den aktör. Öyle mi? Yalnız yerlerini denedim. Dingen şol klaslaşı deyip bir de gürleşecek deyip bir sen bilen. Yüdül keze soğup neyem çiğniyse her hepte birine varıp bördün deyip bir de. Sonradan gürleşiptir emenekte gali ondan gürleşip başlayalar şun bilen. Şimdi şu var aslında son ödüm var hani şu yadır gülkü de yani şeyle seyretsen halkın hakikatten ama şun aktörlük ustaatlığına inanmağı. Eğer de o derece şunu oynayıp başarmadık olsa, inanırıp bilmedik olsa, onu inanmazlar. Ay böyle ya oyunu diğer dedi. Yani hakikatten ama kovuyu yerine getirenlik için halk inanıyor. Doğrudan ama ayarım kaldı. Gerçekten birinin maşgalası, yüreğiyle maşgalası oluyor da biliyor musun? Yüreğiyle çok inanırlık için halk şey inanıyor. Sağ ol Halipa, sağ ol. O da can yerine etimene bıraydım. Aman elini o derece o gurun verdi. Bir tesirli vakalar ayıp verdi. Şu yerde sizin bir tesirli tesin aydımı destek, onun sekotlaşımı da var. Bolya, baş üstüne. Baş üstüne. Akıl bolsun yansılara kimdim bol. Ya hanavul kimdim bol. Atma ödün nadan bilene yar eyler. Yar eyler, yar eyler. Hap arsatlar ne diyarım cemalına cemalım. Urvurtum deyip giyeceğini dar eyler, dar eyler. Sırdaş bolsun sırım aydayın nerede? Sırdaş bolsun sırım aydayın nerede? Kirven yatıp bilmez
korkul yerde gel yerde ul namuslarda yaramaz yerde gel yerde namardın şehirladı areyler areyler Pınhan yerde gel yerde ay dadı köptip dadı kendip hiç barmalın namarda namarda zomar tek hadis takir verdi bareyler bareyler yamanı düdüne gel düdüne aklın olsa merekede at sözlü at sözlü köpse seni hak içinde Ama Halipa Sağol, Tanrı kanlaydan aydın için size bir soğal. Ömrünüzde, durmuş yolunuzda en ulu sapağı size kim ya da neyme verdi? Höryan iki sanak bir temzana ineyim bey. Şagirtler yani bunların öz dövrünün bir ulvur daragı direk de sular direk hakikaten modese gördün mü yani aylık govurun verdi. Su direkleri inni yaşla madem bunlar şu tuvaleme dövrde katı govur yerler katı kısıylayalar. Onun ben köp bölüm yaşrakan bir asırda deden kerdesi Nurskun neresi böyle geçmeli oğlum yolları. Onun gurulun oğuşulacak ne yeme diyeceğim ben ta. Hey, bizim ovamızda yılan var. Ay oturanlar gelin almandır. Ay kaya ovada bol ya yılan köylerde de var. Onun yönü adamın sunutuk adamçılığını
dinleyici bulara uyan hormatını yekejerde gödi etirdim. Ben o halipane yakselçek bolup yan gıybatını edip diyemok yönü şol adamların beyiktigini salaza mümkünçülük koyda görürüm göreyim yapazan. Leva vatoya gitmeli ol kocamada. O zaman değil yani yerde çağrı pehlivan ipam yok mu yasap yorman bile yok. Yönü toy edecek sinne toy edecek pehlivan toy tutup gitti. Halip öyle yolu düştük. Ay o adal aftuğullar ol şarafın aftuğudu. Bökmeli gitmeli varmalı. Hepin demekler bardık kayıt karakollar yal. Go hizmetler. Onun yönü bağışı sağdan ne artist Allah zan hem mükşingem sağlığı olsun. Ayet Allah'ım sağlık verdin. Yönü bular bir hili hiç halk içinde şular griplemelem değerli alak fikir var adamlarda. Hiç şularda hükmantı uğrattım ben toyumda şu bolaymalı guruluşuk geldim çalaymalı. Yönü onu az düşünüyorlar. Ol bahane diyenlerle ya bir gelmeyecek ol diyenlerle ya onu ya lalek onun toya çıkaymalı fırsatı o derece Nurcan'a bir hilek davle ne oldum ne hem oldum bir hil ödünden gidip paraya da be hey dur o halifa toya çıkmalı o bir ödüne gel o başlamalı gidene millet hocam ması işip duruyan konu uğraşka geliptir deyip şimdi benim alzırap var yani toya sen bakıyorsun bola ne kristemcan ay bir kutlu olsun çağır pehlivan toyun dedi diyen bolan hava. Bolan sağlık hedil verenak. Ayna başladık orasından bile ona soğuduk. Indiyan pehlivanın beyikliğine terede asırdadı. Şula adamın ayağı düştü öyme dedi. Saçağıma geldi doğduma dağıttı dedi. Men aradı. Anhada hak sagal dedi. Hiç menine pretendi yok. Anhada giden hakkı. Ay bir hila o pehlivan dedim. Yo kısmetim neti vermdir dedi. Gozu net çek. Ay onun bayram hala gelemedi. Aydan böktürüp aftuğu oyunu kelle abi. Toyun ay toya dedim. Gördün ha ne ettin dedim. Bana burada bollu dedi. Ay bolondur ağam dedim. Hakkım verdi mi dedi abi. Ne hemen hak o dedim. Sen de görülemezsen kutlu oldun ama demedin hak verirler mi dedim. Yok, oğlan beren olmalıydı abi. 10 tane içine zerede adam ini. Ol beren olmalıydı. Yok verdiler yağım dedi. Sonra göz yetir kalım efazan. Adamın öz artistine, sınıvotuna neyel hormat o yerken şu yollara eltip toyun kutlu olsunum demedik. Adamın hakkını verip sayıla, formatla, öyme ayağı düştü. Saçağımdan doğdu zattı deyip. Hani sonra ulu sapaklar Halifeden ağamdan ben gördüm. Sebebi yankı diyeni başta dedim ya. Hem ekşin sağlığını versin. Katıkayan asırlardan antıracağım ya o kendi. Antıracağım. Yönü şol adamlar gözülerini görüp sunutunu, artistini, özleyeceğini şumat adamlar goltucuğunu asırlardan boynuna minirip dünyanın uydunayla değilse de bir tayin naşına. Bir tayin şuna. Şol adamlar var ya onu halkam sonuyalar. Bani indi yeni doğru baktığımızın eğleni yeri yine görüyen hani el yadgılar oğlandan hizmeti şula adamlar getirip sıyla formatlayıp çakılı edip mümkünçülükleri beni kahraman arkada alserdan yollar astı işleyen zahmet çekin halka hizmet edin hani elinizde varın görk edilen fırsatlar öyle yapacağız yani sonra beni hediyerini görüp şular bilen egnesler bilen temzani alinskler bilen sağ olun. Halka hizmet etsen halk suat diyattan çıkaran ok. Halk birin bayrağını berip dur. Sokutumuzun şu yerine Rüstem yeni bir aydın aytmanı haşida eli. Başına. Şatınım nerede yar? Ey aman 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 nerede yar? Atım yadıma düşevey ağlarım.
Vak konuda ya har memesin tutan Vak tutanım ya adıma düşevey ağlarım Fasını tepelim, alfasını teptigim müşkülün anları Vah teptigim yadıma düşevey ağlarım O Leyli, Zahan Leyli Sen molsun halifa, al sen molsun halifa, min molsun pali. Sen molsun halifa, min molsun pali. Zat çıkıcı setten uğranay boşalıp. Ey sevgili yarıma ağla ağla Kalın yadıma düşevey ağlarım O Leyli, Zahan Leyli Hemradiyer zâcı fettin Ey hemradiyer zâcı fettin Kara bağrım suvalevey edildi Ey oynar erdim, vah oynaşattım Biz macı öldürdü Vah üzdüğüm yadıma düşevey ağlarım O Leyli, Zahan Leyli Ey oynar erdim, vak oynaşıptım Biz macım ödüldü Üzünüm
düşey ağlarım Rüstem köp sağ ol, yerine yetirip beren aydımdan üçün sağ olun, sesin ovağın belentten alsın. Rüstem, sana şeyle orta var. Ulu bir sahnada aydım aytmak, bir başka, halk köpçülüğünü toyda merakede aydım aytmak, bir başka, kinoda, spektakılla, oyun oynamak, kinoda kesip dörtmek, düyüpten başka var da. Sana şu zatların ayrıtılığı bağ mı? Kıyınçılık dörü diyem şu zatlar sana. Doğrusu kârin antada yok bu pazan bolin. Yani yankı deyişimiz yalak. İlk şu sungot yoluna gelimde başladı men kän ýaňmyr aydyma başlan wagtlam. Kina studiýa men kän gelýärdim, öýüňden görýärdim da ýaňmyr ýörjün wagtym. Sahnalarda, zatlarda, ýene şu kinolarda, kiçik rollarda men kän o rol oýnap keşip ýerine ýetirdim. Ýöne ine näme ýankry halipan diýişýärler adamda bir saglyk ýagdaýy sebäp bolýar, ýa uksuzlyk sebäp bolýar. Sahnada aýdym aýtmak hemişe aňsat düşenok da. Onu ýöne keşbem ýerine ýetirmek aňsat düşenok. Ne aşyr däde bilen ýaňy ýakyna şol täze düşüren filmimizi görýän aýna şol bir 5 mundyň içinde ağlabam görkezmeli, gülübem görkezmeli. Ol şo taýda ine gördüň, ol bir çağajymyň operasiýadan ne giren wagta ağlap dur. Hakykatdan hem ne aşyr däde bilen şo Maya var, aktrisamy. Şolun hakykatdan ağlap duran keşini görüp bular hakykatdan ağlap durda. Meňe magym tutýar şo taýda. Ansasat däle ol ýam operasiýadan çykyp çağamy gülýalak bolar, gow diýen ýerinde ýam bulan bigenç göz ýaşlary akyp gülüp durda 5 minutda gülmelem, ağlamalam şo taýda käriňi söýseň, dogry ýerine ýetirjek bolsaň, ansasat ýok opasa. Dogry. Ikisine ansasat ýok. İkisine ýerine ýetirmeli o taýda. Ýaňky halipaň, aman halipaň aýtýarlaga, ýaňky sesin ýa-da bu iň bärkisi. Sağdandan oňmasa mene hiç lezzet alyp aýdym bilemok. Birinji ine şol sağdandan bir diýen zatym bermese, dogry maýdan lezzeti iň bär şoda. Ene halipa bilýänler, onuň bir zady ine şu taýda bir gowy sözlerden bagşlagam şu taýda aýdyp geçesim gelýär. Ine bir ýaşlara, ine ýetip gelen täze sağdanalymda ine sera aman halipanal görüldi ine. Ýa-ni adamda saglyk bolýar, ýene bolýar. Hojoşan ýok wagty berkeli bar. Berkeli ýok wagt hojoş bar. Inni Hudaýa şükür mümkinçilik kän. İki sağdandan birden mektip bolýar. İkisine mektip bolýar. Ine toýa gitýär iki sağdandan. Onuň Hakan Pahyr bilen gitýärdi, Raşid Badyr, Asşardy, İlyas bardy. Belli bir sağdanlar bagşylary bolýardy. Ine bir halipalar ine döretlere, hojoş, berkeli ine Raşid neresi vardı, ne kakım yanına, Raşar ne aramızda gezip ber, İlyas Karacayev filan kän toylara gittiler. Şolar komplekt boldular da ýankyýalyk bir döwür ine. Şolar bilen ine aýdym döretdiler. Ay kömekçän ýatlaryňa sag bolýar, zaý cennet bolsun. Zaý cennet bolsun. Hemmel geçenler, gowulanlar da. Ve fazlan o senden. Köp sağ olun. Mehriban adamlar izleýärler, gow gurrunlar dinledik. Gow söhbetler etdik. Ama halipan, Rüstem'in oğudun aydımlarını dinledik. Nisip bolsa gelip beren gurrunluğun üçün, aydan aydımlarının üçün köp sağ olsun aydiyat. Behis Production'ın Behis Show gep eşigine gelip beren gurrunluğun üçün, Şırnıval aydımlarının üçün size köp sağ olsun aydiyat. Sesiniz, ovağınız, bunun etirim belintlenlansın. Hormatly artistlarımız sizin bunun eýlägem döretjek kesipleriniz hasam halkymyza, watanymyza yaramly bolup, halkymyzyň göňünde turmagyny dilek edýän. Bize gelip beren şirin sözleriniz üçin, ajaýyp bir gurrunlygyň üçin köp sag bolsun aýdýan. Ýene de gelecekde işiňizde üstünlük arzu edýän.
Ine mehran adamlar şunun bilen Behiş Production'ın Behiş Show gepişin şu gedek sanam tamam oldu. İnki de görüşýänçek hoş sağ olun.